Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu gün 2017-nji ýylyň 11-nji iýuly hepdeniň şeýşembe güni eferde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölümine başlamazdan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gödel Hudaýberdiýew tanış edýärin. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'un ogly Donald Trump ortadan hökümetiniň Demokratik Partiýasynyň öňkü prezidentlik dalaşgary Hillary Clinton üçin ziýanly maglumatyň çeşmesi bolanlygyny bu mesele boýunça aklawçy bilen duşuşygynyň öň ýany aýtdy diýip New York Times neşri 10-njy iýulda habar berdi. Neşir 3 sany anonim çeşmeni çetirlemek bilen 2016-njy ýylyň iýun aýynda geçirilen gepleşiklerde araçy bolup ýardym beren publisist Rob Goldstein'ň prezident Donald Trump'un oglyna beren elektron hatynda Kremlin potensial ziýanly maglumat çeşmesi bolanlygyny aýtdy diýip habar berdi. Goldstein ortaýetli aklawçy Natalia Veselnitskaýanyň Birleşen Ştatlaryň Demokratik Partiýasyna bekanun goşulanlygy hakynda özünde maglumatyň bardygyny we munyň Trump'un ogly üçin peýdaly bolup biler diýip aýdanlygyny belleýär. Trump'un ogly Veselnitska bilen duşuşyp Clintona zeper ýetirip biljek maglumaty öwrenmäge razylyk berenligini boýun aldy. Prezident Trump'un oglynyň Veselnitska bilen şol duşuşy hakynda kongresiň öňünde çykyş etmäge çağırylmagyna garaşylýar. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Rex Tillerson Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew bilen Stambulda duşuşdy. Şol Türkiýede geçirilen bütün dünýä Newt kongresine gatnaşan Tillerson Aliýew bilen 10-njy ýylda duşdy. Azerbaýjanyň prezidentiniň resmi web-saýtynda çap edilen maglumata laýyklykda duşukda iki tarap bilen gatnaşyklar energiýa hyzmatdaşlygy we Dagly Garabag regionundaky hem onuň daşyndaky ýagdaýlar ara alınıp maslahat edilipdir. Birleşen Ştatlaryň döwlet departamenti gepleşikler barada maglumat çap etmedi. Azerbaýjanyň resmi maglumatyna görä Tillerson ýurdun Awganistandaky operasiýalara goşundyny makullapdyr. Şeýle-de taraplar Azerbaýjanda syýasy we ykdysady ýagdaýy maslahat edipdir. Aliýewiň hökümeti Newtde baý ýurtda başga pikirlerigi we media azatlygyny basyp ýatyrmakda tanqid edilýär. Tillerson Stambula uly 20-lik guramasynyň Germaniýada geçirilen samitiniň şeýle-de Ukraina eden saparynyň ýygyny bardy. Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşit Meredow 11-nji we 10-njy ýylda Özbegistana sapar eder diýip Özbegistanyň Daşary işler ministrligi habar berýär. Resmi maglumaty görä Reşit Meredow Özbegistanyň prezidenti Şavkat Mirziýew kabul eder. Hökümetdäki we Daşary işler ministrligindäki duşuklar we gepleşikler Türkmen delegasiýasynyň programasyna girýär diýilip maglumatda bellenýär. Türkmenistanyň we Özbegistanyň arasynda syýasy we diplomatik gatnaşyklar soňky aýlarda aktivleşdi. Dekabrda Özbegistanyň prezidenti saýlanan Şavkat Mirziýew döwlet baştutany wezipesindäki ilkinji saparyny Türkmenistana amal aşyrdy. Mart aýyndan beri Özbek prezidenti Türkmenistana 2 ýyldyk sapar etdi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Özbegistany iri halkara proýektlerine, şol sanda Transowgan gaz geçiriji proýektine we Hazar deňizindäki uglewodarod ýataklaryny özleşdirmek işlerine gatnaşmagy çağırdy. Iýul aýynyň başynda Aşgabatda Türkmenistanyň we Özbegistanyň resmileri iki ýurdun umumy döwlet serhedini keskitlemek meselesini mart aýyndan beri 4-nji ýyldyk maslahat etdiler. Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon esasan musulman ýylatly ýurdun ýaşaýjylaryny takyl goýbermezligi we hijab giýmezligi ündedi. Täjikistany 1992-nji ýyldan beri dolandyrýan Rahmon 11-nji ýylda eden çykyşynda ýurtda diýip desurlar barada 10 ýyl mundan ozal kabul edilen kanuny makullady. Rahmon aýallaryň hijab we gara giýim giýmeginiň täjikleriň milli diýip desurlarynyň gabat gelmeýänligini belledi we takyl goýbermegiň dini ynanç bilen hökman bagly däldigini aýtdy. Ol täjik halkyny Hudaýa ýürekden ynanmagy we öz päkligini goşmaça görnüşde äşgär etmezlige çağırdy. Rahmonyň hökümeti 8,5 million ýylatly ýurtda dünýewi ýörelgeleri güýçlendirmek boýunça ýygyderli çağırış edip gelýär. Täjikistan mekdep okuwçylarynyň ýagly gatynmagyny we kämillik ýaşyna ýetmedikleriň metçide barmagyny gadagan etdi. Şeýle-de ýurdun daşynda dini mekteplerde bilim alýan müňler çyraýatyny ýygyna çağırdy. Täjik raýatlarynyň en çemesiniň Irakda we Siriýada söwüşçileriň düzüminde söwüşýänligi habar berilýär. 10-njy ýylda Pakistanyň häkimetleri ýurdun durnuksuz regionlarynda poliomielite garşy 3 günlük öňüne alyş çäreleri başladylar. Hiber Tiratypyly regionunyň Jamrud şäherinde poliomielite garşy derman beriş çärelerini geçirýän topar ýarym harby güýçleriň bir howpsuzlyk gözegçiliginiň berja edilmeginde öýlere aýlandylar we 5 ýaşyna ýetmedik çağalara derman berdiler.
Ýurdun saglyk resmiýetleri 3 günlük kampaniýanyň dowamynda 350 000 çemeti çağanyň ketele uçurmagynyň öňüni almak üçin derman bilen öpçün ediljegini aýdýarlar. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzirikleri bilen tanyş bolduňyz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylaň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy gepleşiklerimi dowam etdirýär. Eferde siz bilen men Sultan Açylowa. Aşgabatlaryň tomsuň jowdaly ullary maşgala bolup din jalmaga barýan salkyn taýaly gökdere jylwatyna barmaklyga gadagançylyk geredildi. 29 iýunda Türkmenistanyň prezidentiniň doglan güni münasibetli gökdere jylwatynda uly şowhun bilen gala medeni din jalş merkeziniň açylşyndan soňra gökdere jylwatyna din jalmaga barýan aşgabatlaryň ol ýere goý berilmändigini Aşgabatly ýaşaýjy 32 ýaşly işçi sona aýdýar. Çağalar alıp dinç günümüzde salkın jülgede geçirmekçi boldyk. Emma jülge golaylanmazda biziň awtologymyzy polisiýanyň ýol gözegçilik gulunyň işgärleri saklap, ýerimize gaýtmagymyzy talap etdiler. Biz sebäbini soranymyzda jülge ýapyk. Ol ýerediňe din jalş öýlerinde din jalyan çağalar we din jalş öýlerinde işlemeli işgärler goý berilýärler. Egerde din jalş öýünde çağaňyz bar bolsa, onda oňa kepilname gerek. Şol ýagdaýda siz öz çağaňyzy görmek üçin jülge girip bilersiňiz. Bolmasa da duran ýeriňizden ýeriňize öwrilmeli bolarsyňyz diýip ýol gözegçilik gulunyň işgärleri düşündirip berdiler diýip sonra sözüni dowam edýär. Odal kıylar öz çağalar din jalş tagaldyş öýlerine uğradandygyny, emma ol ýerde berilýän naharlaryň hiliniň yaramazlygy sebäpli çağalaryny wagtyndan odal öýlerine alyp gaýtmaly bolandyklaryny hem sonra sözüne goşýar. Bu ýyl çağalarymyzy öz ýanymyz bilen din jalşy alyp bararys. Talkynjylykda oýnarlar, dem dinç alarlar diýip planlaşdyryp, möhümleýin din jalşy tagaldyş öýlerine uğratmadyk. Anhandan çağalarymyzy jülgäde goý beren oklar diýip sona aýdýar. Şäheri alkymlap duran gurtly kölüne barmaklyk gadagan edildi. Ol ýeri ýapyk. Pöwride halkyň elinden alyndy. Ol ýeri ýapyk. Saglyk ýoluna isleýän wagtyň baryp çağalar gezdirip bolanok. Ol ýeriniň hem belli bir bölegi diýýäýmäsaň belentliklerine goý berilmeýärsiň. Çağalar din jalş tagaldyş öýlerindäki hyzmatlardan çağalar hoşal däl. Bir ýyl ol ýere uğratsaň, ikinji ýyl gitjek gäl diýip ýer depip durlar. Döwletiň adam üçin aladatyndan bize ýetgen paýşeýlerek boldy. Çağalarymyzy arkaýym gezdirip bilemzok diýip Aşgabatlylar diýrenýärler. 5-nji ady oýlar bilen bagly bu ýyl awada din jalş dolagyny hem adatly ýaşaýjylaryň goý berilmeýändigi barada hem maglumatlar bar. Ol ýere goý berilýänmede hem çağalarymyzy ol ýere uğradarmyzy ýaly ýagdaýymyz ýok. Güzeranmyz zordan aýlaýarys. Gökderedäki çağalar din jalş tagaldyş öýlerine hem zordan garp kabul edip uğradýardyk. Emma ol ýerde berilýän naharlardan çağalar nägile bolýandyklary üçin garp kabul atyp indi uğratmaly. Özümiz gedelençleri alyp barar diýipdik bilen çağalarymyz bu ýyl öý bilen oňmaly boljaklar diýip sona aýdýar. Şäheriň çäginde gurulan bahtiýarlyk berkararlyk ýaly medeni din jalş merkezlerine hem isleýän wagtlar çağalaryny eritip gezdirmäge, din jalyp türli oýlar oýnatmaga hem ýagdaýlarynyň ýetmeýändigini Aşgabatly enatalardan eşitmek bolýar. Alýan uçypsyz aýlygymyz bilen uzak öýremi çağalar meýdançalary boldy. Olary hem betonlap, daşdöwrendäki baglary çapyp, çağa oýnar ýaly etmediler diýip Aşgabatly ýaşaýjylar aýdýarlar. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistanyň prezidenti ýurtdaky käbir banklaryň guruluş düzümini üýtgetdi. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Ýurdun bank ulgamyny kämilleşdirmek maksady bilen kabul edilenligi aýdylýan karara laýyklykda Türkmenistanyň Prezident Bank Döwlet Täjirçilik Banky Türkmenistanyň Halk Bank Döwlet Täjirçilik Bankyna birleşdirildi.
Mundan başga aýratyn karar bilen ýurdun dürli ministerliklerine berilen karzylar boýunça hukuklar we borçlar Türkmenistanyň Halk Bank Döwlet Täjirçilik Bankyna geçirildi. Yer gelenine ýatlasak, Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 7-nji ýylda gol goýan bu kararlary ýurdun bank ulgamy boýunça geçirilen derňewleriň netijesinde bir topar paraxorluk faktlarynyň ýüze çykarylanlygynyň ma'lum edilmegine, şeýle-de ýurdun agar ykdysady kynçylyklary başdan geçirýänligi aýdylýan döwrüne gawat geldi. Iqtisadi jenaýatçylyga garşy göreş baradaky döwlet gullugynyň derňewiniň netijeleri boýunça Daýhan Bank Türkmenistan Türkmenbaşy Döwlet Täjirçilik Banky tarapyndan döwlet büdjetiniň hasabyna gurulan jaýlar üçin karzylaryň öz wagtynda resmileşdirilmedigi sebäpli ýol berilen kemçilikler ýüze çykarylypdyr. Ençeme bank resmilerinin manady, yurtda resmi satygy totudulan, daşary yurt valyutasyny ýurmekde, bir kanun herekete baş goşup, para alanlygynyň üstü açylypdyr. Şeýle-de bank resmilerinin hususy taraplar bilen dilleşip amala aşyranlygy aýdylýan, başga-da ençeme jenaýat işiniň ýüze çykarylanlygy habar berildi. Resmi metbuat jenaýatçylyk hereketlerini baş goşan bank işgärleriniň azatlykdan mahrum edilip, olaryň gazanan pullarynyň döwletiň hasabyna geçirilendigini habar berdi. Mundan başga, Prezident Berdimuhammedow bank ulgamynyň ýollaşçylaryna da käýinç yglan etdi. Şol bir wagtda prezidentiň ýurdun bank ulgamy bilen baglykda kabul eden soňky kararlarynyň bu pudokdaky ýüze çykarylanlygy aýdylýan jinaýatlar ýa-da ýurdun energiýa serişdeleriniň bahalarynyň peselmegi sebäpli başdan geçirýänligi aýdylýan ykdysady çökünlük bilen ýylteşiginiň bolup bolmanlygy barada anyk maglumat berilmeýär. Bu kararlaryň bank ulgamyny kämilleşdirmäge gönükdirilenligi nygtalsa da, anyk nähili oňoýly täsir ýetirjekdigi aýdyňlaşdyrylmaýar. Türkmenistanyň bank ulgamynyň esasyny döwlet eýçiligindäki 6 bank emele getirýär. Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş banky, daşary sowda we maliýe proýektlenmesi bilen meşgullanýar. Daýhan Bank, Owa Senagat, Türkmenbaşy Bank, Agyr Senagat, Transport, telekommunikasiya, guruluşuk, Türkmenbank, jemgyçilik pudogy, şol sanyny bilim, saglyk, ýeňil senagat, Halk Bank, pensiyalar we Prezident Bank gozgonmaýan emlak bilen meşgullanýar. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepliyer Adatlyk Radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlary täze okuw ýylynda okuwa girmek isleýän ýaşlaryň dokumentlerini kabul edip başladylar. Hökümetiň ýakynda gol çeken kararyna görä 2017-nji ýylda ýurdun ýokary okuw jaýlaryna 8308 adamy, orta hünärmendlik mekteplerine 8317 adamy kabul etmek planlaşdyrylýar. Şeýlelikde şol ýurdun içinde jemi 16600 çemesi adam bilim almagyny dowam etdirip biler. Ýöne şol 85.000 gowrak çağı orta mekteplerini tamamlapdyr. Şol ýurdun ýokary okuw jaýlaryna ýaşlary kabul etmek boýunça prosesi nähili geçirilýär. Biz bu sorak bilen Aşgabatly synçy Amanmurat Bugaýewa ýüzlendik. Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlaryna şol abiturientlerden dokumentleri kabul etmek prosesi başlandymy? We nähili geçer? Şol Türkmenistanyň okuwçylary ýokary we ýörüýte orta okuw jaýlaryny kabul etmegiň bildirişi sap edildi. Onu Türkmenistanyň eger harby institutlar goşmanynda şol 20 sany ýokary okuw jaýyny studentler kabul ediljek. Şonuň ýaly 40 sany ýörüýte orta we hünär mekteplerine okuwçy kabul ediljek. 10-njy iýuldan başlap kuzaýlaryna girmäge dalaşgarlardan dokumentler kabul edilýär. Amanmuradagy egzamenler haçan başlanýar? 30-njy iýulda başlanyp 20-nji awgustda tamamlanýar. Ol elbetde ýokary we ýörüýte orta kuzaýlaryna aýry-aýry wagtlarda ýokary kuzaýlaryna kabul edişlegiň iň soňky möhreti 20-nji awgust.
Odalqylarda yurdun ýokary guzaýlaryna synaglaryň adalatly geçmegi boýunça käbir resmi çäreler görülipdi. Şol sanda käbir ýokary guzaýlarynda kameralar oturdulypdy we bu mesele yurdun ýolbaşçylary derejesinde üns berilipdi. Şu ýyl resmi derejede şu mesele üns berildimi? Ýok, şeýle üns berilen ok. Ol video kameralar oturýan adam, onu egzamin gidýän wagty ösürüp ýakýan adamlar. Şol üçin ýekece ýolu barda. Eger adalatly egzamin aljak bolsaň, bu meň pikirim däl. Ýurtda çağafy okuw girýärleriň pikiri video kameralaryň oturdylýan üçin bolsa, ondan hem üçin egzamin alynýan auditoriýalardan daşarda telewizor oýlanok. Şoň gidişi halka görkezilsin, biz ondan eger çağamyz bilmeýän bolsa, onu günäni özümizden çağamyzdan görürüz. Ýöne video turtdyk, hemme zat gulara urulup dik gurrun edýärler diýip ateneler juda nägile bolýarlar. Okuw girýän çağalaryň özünden hem soranyňda geçen ýyllarda şol etjeklerini edip video kamera işleýän bolsa o zat edilmezdi diýip aýdýarlar. Gepleýär Adatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistandan gowuşan maglumatlary görä türkmen ýaşlarynyň öz ýurdunda bilim almagyna mümkinçilikleriň çäkli bolmagy bilen bir wagtda enatalar mektebi gutaran çağalarynyň bilim derejesiniň gitdigi çepetelmeginden hem aladylanýarlar. Bu ýagdaýa getiren esasy sebepleriň arasynda muallimleriň çağalardan okuw programmasyny özleşdirmegi, yeterlik derejede talap etmezligi, okuw prosesiniň üstünlükli barýanlygyny görkezmek we hatawat bermek üçin okuwçylar bilim bahalarynyň artdyrylmagy, pary peşkeş üçin hem okuwçylara ýokary bahalaryň goýulmagy, okuwçylaryň köpçülikliğin çäreleri çekilmegi, okuw programmalarynyň we wagt möhletiniň üýtgäp durmagy ýaly meseleler görkezilýär. Adatlyk radiosy Türkmenistanyň bilim sistemasyndaky problemalar barada ýöriti toplanan maglumatlary dikkatyňyza ýetirýär. Jemgyýetçilik dialogy atly garaşsyz proýekti bilen hyzmatdaşlykda taýýarlanan maglumatlar Türkmenistanyň bilim ulgamynyň işgärleri, mugallimler we okuwçylar bilen geçirilen söhbetdeşliklere esaslanylýar. Gelin bu maglumaty kärdeşim Merdan Sariyevden dinläli. Türkmenistanyň bilim pudugynyň işgärleriniň we okuwçylarynyň ençemesiniň gurrun bermegine görä, orta mekteplere gutarýan okuwçylaryň ençemesiniň bahalary, olaryň hakyky bilim derejesini görkezmeýärde, bahalaryň artdyrylyp goýulmagynyň netijesi bolup durýar. Bu ýagdaý bolsa ýurdun bilim sistemasyny gowşadýar, berilen bilimiň kemçiliklerini ýaşyrýar. Türkmenistanlylaryň aýtmagyna görä, bahalaryň artdyrylyp goýulmagy köplenç para peşkeşleriň hasabyna edilýär. Sowatlar hem durly bolýar. Bu bir guty süýji ýaly göräýmäge ýöneki bir sowatdan başlanyp, gymmat bahaly atyrlar, mata we beýleki zatlara barıp ýetýär. Aşgabatyň orta mektebiniň okuwçysy Kerim öz mektebindäki synaglaryň geçişi barada şeýle gurrun berdi. Rus dili boýunça synaga bir gün galanna bize düzmäniň temasyny aýtdylar. Öýde ejem bilen birlikde düzme ýazdyk. Ýalňyşlary barladyk. Ekzamende men 5'lik aldym. Matematika boýunça ýazmaça synag 5 sagat dowam etdi. Müdürüň klasdan çykmagyndan soň muallim bize kömek edip başlady. Köpüsi 5'likçilerden göçürüp aldy. Biz 2'lik alsak, olara we mektebiň özüne erwet boljak. Şeýle-de biz tutuş ýyllap sowgatlary hem ýöne ýerden bermänlik. Jemgyýetçilik dialogy atly proýektiniň gatnaşyjylarynyň şeýle-de bellemegine görä, sowgatlary adaty bir ýagdaý hükmünde kabul etmek mugallimleriň ählisine mahsus däl. Emma sowgatlary öwrenşip öz tarapyndan talap edýän mugallimler hem az däl. Olar okuwçylaryň öz ýagdaýlaryny gowulandyrmak üçin näme etmelidigini açyk duýdurýarlar. Şeýle-de mekteplerde çağalardan goşmaça pul ýygnamak üçin käbir hyzmatlaryň hem ýoly goýulmagy aýratyn bir mesele bolup durýar. Habar berilişine görä bu mektep müdürleriniň hem beýleki işgärleriň girdizi taýdan peýdasyna bolýar. Suýul paýtagtyň mektepleriniň birini tamamlan berdi, şeýle gurrun berdi. Tanys mugallim bize wals öwretdi. Her bir uçurum oňa 20 manat töledi. 6 san klasyň her birine 30 okuwçy bardy. Üstesine oglanlar çak bilen 100 Amerikan dollaryna durýan gary kostyum satyn aldylar. Gyzlar ak köýnek tikindiler. Her birimizden 600 manat, 150 Amerikan dollary. Suratly albom üçin ýygnadylar. Goňşy mektepde suratly albom üçin 700 manatdan ýygnapdyrlar. Fotoalbomuň hakyky bahasy has arzan bolsa-da, ýolbaşçylar bilen paýlaşmadyk suratçyny mektebiň golaýyna eltmediler diýip okuwçylar hasap edýärler. Adatça her tomus mekteplerde bejeris işleri geçirilýär.
klas yol wassylary remonty gurulmalaşdyrýarlar, okuw otoglaryny renkleýärler, guruluş teristleri satyn almak we guruluşçylary hakyna tutmak üçin okuwçylardan pul toplaýarlar, diýip türkmenistanlylar gurrun berýärler. Sol bir wagtda da diňe bir okuwçylardan däl, mugallimlerden hem pul toplayan mektepleriň bardygy bellenilýär. Mugallimlerden pulun dürli maksatlar, toy, ýaz, mugallimlaryň dogulanyny, bilim prosesini deriňeýän komissiýany kabul etmek, arasaçylyk gulluklary, ýangyna garşy gözükçüligi darlary we beýlekler üçin toplanýandygy aýdylýar. Aşgabatyň orta mektebining öňkü mugallimi Maysa Seýle gurrun berýär. Okuw bölüminiň müdiriniň dürli maksatlar üçin wada pul toplaýanlygy bilen hiç öwrenşip bilmedim. Bu zatlar halit ýüregime düşdi. Aýlygym hem uzipsizdi. Tölegler üçin aýlygymyň 30% gidýärdi. Komissiya gelýär diýip her mugallimden 20 manat ýygnaýarlar. Käbir komissiya agdasyna bukça pul salyp berýärler. Beýlekitine gowy saçak ýazýarlar. Mektep müdiriniň okuw bölüminiň doglan günlerine hökman pul toplaýarlar. Ýylyň aýagynda olara sowa dalmak üçin hem ýene pul toplaýarlar. Elektrik ýyladyş ýanjamlarynyň bejerigisi üçin, arasaçylyk gulluklary we beýlekler üçin hem tükönüksiz pul toplaýardylar. Elbetde bu ýagdaý ähli mekteplere degisli däl. Emma onuň dus gelýän ýerlerinde ýyllar boýu ýygyderli dowam edýär we ene atalarda, çağlarda, mugallimlarda erwet reaksiýa döredýär. Diýip jigmetçilik dialogy adly proýektiniň gatnaşyjylary habar berýärler. Adatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligi maksat Ataýew bilen dowam edýär. Ugan polisiýasy adam sewdasy bilen meşgullanýan toparyň agzalaryny tutsak etdi. Polisiýanyň aýtmagyna görä gurrun edilýän topar 25 sany çağany gizlinlikde Pakistana alyp gaçyp ol ýerde olary Ugan talibanyna janyndan geçen hüjümçi edip taýýarlajak ekeni. Etraf häkiminiň aýtmagyna görä janyndan geçen edip geçişdirilmeli çağalaryň azyndan bir sanysy 4 ýaşynyň ekeni we olary neşe serişdesiniň berilen bolmagynyň ahmaldygy aýdylýar. 9-njy iýul günü polisiýa gullukları ýurdun günorta gününe ýerleşýän Gazny welaýatyna geçiren operasiýalaryna adam sewdasy bilen meşgullanýanlygy aýdylýan 4 adamy 2 sany ýük ulagda çağalary serhetden alyp geçip barýarkalar ele salypdyr. Olar çağalary Pakistanyň günorta günü oturuny ýerleşýän Quetta şäherine alyp barýan ekeni. Resmiýetiň aýtmagyna görä, Ugan talibanynyň merkezi şol ýerde ýerleşýär. Gurrun edilýän waka hukuk goraýjy guramalar janyndan geçeniň missiýasyny berja etdirmek üçin ýa-da partlaýjy bombalary ýerleşdirmek üçin taliban çağalary özüne çekip olary taýýarlaýar diýip duýduruş berýän wagtyna gabat geldi. Gaznynyň häkimi Abdulkarim Matin oguranlaryň 4 bilen 14 ýaş aralygyna çağalardygyny aýtdy. Şeýle häkim alınıp gaçylan çağalaryň häzirki wagtda welaýatyň paýtagtyna bir ýetimler öýüne ýerleşdirilenliklerini aýtdy we olaryň neşe serişdesi berilene çalym edýänliklerini sözüniň üstüne goşdy. Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeşlikde Matin çağalar medisina barlığından geçirildi we olar häzir bejerigi alýarlar. Olary jenaýetçiler tarapyndan neşe serişdesi berilipdir. Şonuň täsirinden çağalaryň başy aýlanyp öldürini ýitiripdirler. Olar hiç da duýmandyrlar diýdi. Matin çağalaryň ählisi gaznylydyr diýip pikir edýär. Häkim polisiýa guruluklarynyň çağalary howsarlaryny we garandaşlaryny gowşurmak üçin tagalla edýänligini aýdýar. Matin 4 adamyň tutsawasyna alynanlygyny we cezalandyryljakdygyny aýtdy. Ýöne giňişleýin maglumat bermekden saklandy. Gazny welaýatynyň polisiýa bölüminiň metbuat wekili Fahim Amer Haýlyň sözlerine görä, çağalary terrorçulukly işler üçin Quetta ekip barýan ekenler. Amer Haýl çağalaryň köpüsiniň ýetim çağalardygyny we olary neşe berilip fiziki we psihik taýdan erwetlige duçar edilenligini aýtdy. 9-njy iýulda geçirilip çağalaryň halas edilen operasiýasy Talibanyň gol astyndaky Garabağ we Abbant etraplaryna amala aşyryldy. Agzalyan etraplar Gazny welaýatynyň düzüminde ýerleşýär. Taliban 90-njy ýyllardan bäri çağalary ulanmakda aýyplanyp gelýär.
Human Rights Watch guramaty 2016-njy ýylyň fevral aýyna ýaradan hasabatyny Talibanyň hususan Demirgazyk vilayatlarynda çağılary öz hatyryna çekýänligi aýdylýar. Hukuk goraýjy toporlar Talibanyň Gunduz vilayatyna çağılary öz hatyryna çekmekde medreselerden peýdalanýanyny aýdýar. Muňa köplenç çağılaryň ene atasy garşy bolýar. Hukuk goraýjy toporlaryň Gunduzda alyp baran işleriniň dowamyny çağılaryň mektepleri aldy ulan gabalanlyklarynyň we olaryň daşary çykmalaryna ruhsat berilmeýändiginiň üstü açyldy. Human Rights Watch guramasynyň Owenstan idarasynyň ýokary derejeli işgäri Patricia Gosman çağılardan janyndan geçen ýetişdirmek üçin alınıp açylýan ýagdaýlaryna öz guramalarynyň entek duş gelmeýändigini aýtdy. Ýöne ol çağılara göz dikýän Talibany ýazyp, Talibanyň çağılary öz hatyryna çekmek strategiýasy hem zalymlyk hem bekanunlyk bolýar. Hiç bir ýaragy topar owan çağılaryny asla uruşda ulanmaly däl diýdi. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar öňeligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosunyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Aşgabatda vilayatlardan gelen käbir raýatlara bilet satylanok. Azatlyk Radiosyna ýüz tutan bir näçe Türkmenistan raýatynyň aýtmagyna görä, olar Türkmenistan howa ýollarynyň Aşgabatdaky bilet kassasyna baranmakaly, olara öz vilayatyňyzdaky bilet kassasyndan alyň diýip bilet satylmandyr. Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde tutulmalygyny sorap Azatlyk Radiosu bilen gürrüňdeş bolan dürli vilayatlarda ýaşaýan bir näçe sany Türkmenistan raýat Türkmenistan howa ýollarynyň Aşgabatdaky bilet kassasynyň Istanbula bilet almaga synanşanlaryna özlerine bilet satmaktan ýüze öwrendigini ösürýärler. Aşgabatdaky bilet kassasynyň işgärleri olara Istanbula gitmek üçin uçor biletlerini öz vilayatlarynaky bilet kassalaryndan almalygyny, ol ýerde vilayatlarda ýaşaýanlara bilet satylmaýanlygyny aýdyp, burada başga hiç hili düşündürüş bermändirler. Bu temada Azatlyk Radiosuna ýüz tutan dürli vilayatlaryň ýaşaýjylarynyň gurrun bermegine görä, Türkmenistan howa ýollarynyň vilayatlardaky bilet kassalaryna ýolagçylara 3-4 aýdan bäri Istanbul uçar bileti hödürlenmeýär. Adynyň efirde tutulmalygyny sorap, bu temada Azatlyk Radiosuna Istanbul'un aeroportundan maglumat beren käbir Aşgabat ýolagçylarynyň aýtmagyna görä, dogrudan Türkmenistan howa ýollarynyň Aşgabatdaky bilet kassasyna käýär şeýle ýagdaýa duş gelinýär we resmiler raýatlara bu urda hiç hili düşündürüş berjegem bolmaýarlar. Goloýda Türkmenistanyň ýyzyna dolanan migrant hem student bahar bolsa, Türkmenistan howa ýollarynyň Aşgabatdaky bilet kassasyna vilayatlarda ýaşaýan käbir raýatlara bilet satman, olary vilayatlardaky bilet kassalaryna gönükdirmek barasynda Azatlyk Radiosyna öz pikirini şeýle beýan edýär. Türkmenistan'daki bilet novatlary belli bir uğurlarda görülýär. Olar migrantlaryň arasynda Türkiýe we studentlaryň arasynda Ukraina, Belarusiýa we Orset bolup durýar. Ýöne Türkiýede migrantlaryň arasyndaky durnuksuzlyklar sebäpli biletleri öňünden almaga gorkýarlar. Şu migrasiýada geçermi, geçmezmi diýip alybam ýyzyna tawşyrýan gatykän görülýär. Ýöne Türkmen howa ýollarynyň Istanbul reýslerine 3-4 aý öňünden bilet ýok diýilýär. Näme üçin diýeňizde adamlar eýem geçermikam geçmezmikam diýip günden 2-3 bilet alyp goýanlar, ama munda geçilmese menniki de geçecek diýip. Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda vilayatlarda ýaşaýanlar bilen baglanşykly görülýän çäreler diňe mundan ibarat däl. Ma'lum bolýaly, Türkmen häkimetleriniň Aziýa oýunlary başlaýança paýtagtda ýazga durmadyk vilayatdyrlary hemde içerki migrantlary öz ýaşaýan ýerine uğratmaga synanşýanlygy we bu urda ýörüýte çäre alyp barýanyny arada hem maglumatlar var. Olaryň arasynda paýtagtda sehel sölpü, ýagny tagaşyksyz görünýän raýatlar saklap, Aşgabatda ýazga durmadyk adamlara jerime töledip, ýaşaýan sebitlerine uğratmak we vilayet belgili ulaglar paýtagtda göýbermezlik ýaly çäreler var. Türkmenistanda howpsuzlyk çäreleriniň güýçlenmegi ýurdun çägine, terrorçylykly hüjümüň bolmagynyň ähtimali baradaky aňtaw maglumatlar bilen baglanşykly. Maý aýynyň ahirinden başlap İstanbul'a we Dubaýa barýan reýslerden ýaş adamlar alınıp galyp başlandy. Üstesine ýaş adamlaryň 4-5 adamdan artyk üýşmezligini gözegçiligi güýçlendirdiler. Şeýle-de Azatlyk Radiosyna ma'lum bolşuna görä, Aşgabat, Dubaý we Aşgabat, Istanbul reýslerine göýberilmedik ýolagçylar ençemegedek howpsuzlyk gullugyna soraga çağırlypdyr. Şonda bu çäklendirmeler häkimetleriň
Aziyada 2017 sport çäresiniň öňü syrasynda vilayet ýaşaýjylaryny paýtagta barmakdan saklamak istegi bilen bahalaşdyrylypdy. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.